16 jelese ders-i Sahih Buhari'den. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Imam Buhari rahmetullahi aleyh imana gerek zatlary sanap gelşi. Bu türkmençilikde 1, 2, 3 diýip sanamasa-da bap-bap Baglap gelýä, Baby umurul iman diýdi. Imana näme-näme zatlar gerek diýip, şo zatlary sanap gelýä. Otam ştada Ymam Buhary rahmetullahi aleý Baby sowm Ramazan diýip, Araz aýyň arazasynyň hakynda, Ramazan aýyň araza tutmaklygyň hakynda bap baglapdyr. Indi elhamdülillah wel minne Şaban aýa Gelip girdik. Öwde-de Allah Taala nesip etse inşallah Arada Allah Taala nesip etse bararys. Otam näme diýýär Imam Buhary rahmetullahi aleý ki sawm Ramazan ihtisaban minel iman. Her kim Araz aýda sogap hantama bolup, sogap ýüzünden tüýs ýürekden Allahdan sogap hantama bolup amal etmeklik näme? Şol hem imandan ýagny imanyň bir gerek zady bolýar. Bir näme? Araz aýyň Aradasyny arada tutmaklyk. An Ebi Hüreýre razyýallahu anhu, otam Ymam Buhary rahmetullahi aleý Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şu öz aýtýan kefini näme etýär? Delil getirýär. Öňçe bap baglaýar. Falan bir gürrüň bar diýýär. Çünki bu diýanatyň gürrüňi, şu diýanatyň gürrüňine näme gerek? Allah Taalanyň aýdany gerek. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sözi gerek. Sen diýanatda bir zatda sogap bar diýjek bolsaň, bir zat dogry diýjek bolsaň, bir zat egri diýjek bolsaň, hetmin Allah Taala bilen pygamberimiziň aýdany bolmaly. Ýogsam oňa sogap diýip bolmaýar, ýogsam oňa dogry diýip bolmaýar, egri diýip bolmaýar. Olam ştada Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hadysyny getirýär. Kal, kale Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Men same Ramazana, her kim Araz aýy arada tutsa. Näporym? Imanen diýipdir. Tüýs ýürekden. Allah Tagalanyň hokmy şi. Şerigatyň maňa buýrugy şi. Ondan soram, we ihtisaben, sogap hantama. Allah tebarek we taala şuň gabalynda maňa ejr padaş berjek diýip, şi iki duýgy bilen imanen we ihtisaben tutsa, näme boljak? Gufira lehu ma taqaddama min zenbihi. Şol awwal näme eden günäsi bolsa, Şoň hemmesinden getiljek diýipdir. Kim aýdypdyr? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr. Nirde getirilipdir şu gep? Ine hem Sahih Buharyda getirilipdir. Sahih Buhary etiqady ehli sünnetde şu wagt ulamalaryň beren fetwasyna görä şu forum jaýgaha çykyş kitap ki Allah Taalanyň kitabyndan soňram Kurandan soňram ki barahym diýanatymyzda şu delil bolup başarýar. Haýsy kitap? Es-Sahhul kitap diýilýär. Es-Sahhul kutub ýagny aňrybaş Dogry delil bilen pygamberden sabyt bolan haýsy kitap? Sahih Buhary diýilýär. Ýöne ştada bir geň gürrüň daşy. Bir adam arada tutsa, imanen we ihtisaben, imany ýüzünden, sogap hantamalyk ýüzünden näme boljak diýipdir pygamberimiz? Gufira lehu ma taqaddama min zambihi. Awal her bir günä eden bolsa bagyşlanjak diýipdir şu. Otam muhaddisler, şimdi şu hadis daşy, şu hadisi muhaddislere görä düşünmeli. Ýa men gaýtmakam da şuň şerhini gözläp gaýtdym. Mowlana muhaddis Nurul Hak Dehlewi rahmetullahi aleý Sahih Buhariýe şerh ýazypdyr, şerhi farsy ýazypdyr özde. Şu ulamaýy Hindustandan Hindustanda owal farsy el işi Iran ýalak mämulmyşdyk özi. Ýöne hatlary, dilleri, zatlary şu suratynda farsymişdik şolaň. Şu wagt Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň-de şo Mejmutul Fetawasyny okaýaňda, şu Mejmul Fetawa-da farsy. Köpüsi farsy ýagny. Ha. Otam şoň şerhinde näme form gelýär? Gofira lehu ma taqaddama min zenbihi diýende, ho awal hem günäden bolsa bagyşlanjak diýende bir dil ýüwrüň bir diýhe diýýän bir adam adam öldüripdir. Biri aýal doganyň hakyny mirasda iýipdir. Biri hemsaýasyna zulum edipdir. Biri o biriniň malyna hyýanat edipdir. Biri o biriniň namysyna hyýanat edipdir. Biri o biriniň janyna hyýanat edipdir. Bula näme? Ýok. Şoň dogry şerhinde näme diýýär? Muhaddisde şu gürrüň aýdygylýar. Keşi günäsi bagyşlanjak diýen gürrüň haýsyň hakynda? Günahane sagyra diýýär. Sagyra günäler bagyşlanjak. O kebiri günäler bar. Ki ýaňky aýdan zatlarym bar, kebire günahlar bar. Olara näme gerek? Zerur toba gerek. Biduni toba bagyşlanmaýar. Bir gürrüň. Toba edende peýdasy ýok. Haçan? Hakkunnasyň hakynda. Sen hamana hemsaýaň göwnüne degipdirsiň. Narahat edipdirsiň. Indi otur-da sen marahym ýüz rekat nefil namaz oky, ýa Alla meni bagyşla. O hemsaýaň haky bar. Ony sen hetmin ýerine ýetirmeli. Hetmin göwnüni görmeli. Sen bilanysbet bar hemsaýaň bar ahim, ýa ýer araň arany pozup, o hamana oň ýerine giripdir hamana. Näçe ýarym metr, bir metr. Gijäň garaňkysynda bilmeýän kişi bolup girip gidipdir. Soňram dinden, Hudaýdan, pygamberden eşidip, toba etjek bolýandy. Oň şu toba edende ýöne oturyp, ýa Alla meni bagyşla, Allah Teala bagyşlajak haçan? Hakkonnasy ödemeli. Hetmin ödemeli. Ýogsam Allah Tebarek we Teala hiç wagtda o günäden geçmeýär ýani. Ertir kyýamat güni üç däne datgah bar diýýär-de. Birinde äslen geçmek ýok. Be hiç ondan Hudaý Teala geçmeýär. O bir näme? O birde geçiljek ýöne beşert geçiljek. O bir näme? O Hudaý Tealanyň öz elindäki zat. Aňsatjagy näme? Allah Tealanyň öz elindäki. O-da näme? Biziň ybadatlarymyz. Namazymyzda kutahy, arazamyzda kutahy, zikrimizde kutahy, telawaty Kuranymyzda kutahy, Allah Tagala maňa saňa ybadat diýip buýrulan zatlarynda kutahy etseň, Allah öz fazlyna salyp bagyşlasa bagyşlamaly, bagyşlamasa bagyşlamaly, özi kabul edýär. Emma o birki äslen geçijek ýa o näme? Ol şirkiň gürrüňi, kofruň gürrüňi. Bir adam imansyz gitse şu dünýeden, imansyz gitse ebet bagyşlanmaýar. Äslen mümkin däl ýani. Şu Allah tebarek we taala Kuranda şony aýdypdyr-da, bagyşlajak ýa men diýipdir. Bir gürrüň bar, o-da bagyşlanjak näme? Beşert bagyşlanjak. Beşert diýen näme? Hakkun nas bar boýunda. Gybat edipdir, töhmet gurupdyr, biriniň hakyny iýipdir, biriniň göwnüne degipdir, biriniň abraýyny hata okapdyr. Haýsy bir adamlaň haky şoň boýnuna galypdyr? Bu näme bagyşlanýar? Bi şol Zulum eden adamyň sogabyndan muňa berilýär. Tarap imanly geçipdir indi. Ýöne zulum edipdir oňa muňa. Hakkunnas boýunda oň sogabyndan bul adama berilýär, berilýär, berilýär. Osam deňe-deň çyksa, ezafa çyksa sogaba jennete garşy gitýär. Ýok. Mun sogabyny tökenipdir. Munda näme etýärler? Bi mazlum bolan adamyň Sogabyndan, günäsinden ol adamyň üstüne ýüklenýär o zaman. O nahaýatdan şo derekli ol jähenneme düşýär. Ta ki haçan bir wagt iman derekli çykjak ýöne, beşer çykjak diýýänim şo-da. Onsoň şo taýdan aýtjak bolýanym, şun ýalak hadyslara, zatlara biz muhaddisleň, mufessirleň, fukahalaň aýtýan kebine görä düşünmäni, onda näme rahatjak-da, ýa näme bagyşlanjak-da diýip, onda sen şu wagt fezaýy mejazyda-da şu gürrüňler dogry düşünilmäni millete Bir ters, ýalňyş tälim berýärler. Ýa ýakynlykda-da bir Fezaý Mejazyda bir klip pahş boldy. Şu günde ýaňda maňa bir ýerde öňürtdi. Ke şu günki jymga oşa jymga bolupdy, şu gün Şaban aýdan täze giripdi. Her kim Şaban aýyň başyndan 3 gün. Otam şo suratynda Aýragy şony. Me. Şaban aýyň başyndan 3 gün, ortasyndan 3 gün, ahyryndan 3 gün arada tutsa, şeýle şeýle şoň sogaby bar. Şu forum bolýar, şijire bolýar, ahyrda şol jenneti bolýar. Şuňa meňzeş gürrüňler musulman doganlar bolýar. Araz aýyň hakynda Pygamber Hudaý salamyň Her kim Araz aýyny araza tutanda, şoň güni geçen günäleri bagyşlanýar diýlende, haýsy günä diýdi muhaddisler? Günahany sagyra diýdi. Sagyra günäli beter az ýagny. We haýsy bir adam sagyra günähe israr etse, şo hotba-hot kebire bolýar. Şo gözüň namähreme düşýär-de. Gözüň namähreme düşüp gözlemeklik, bir gözlemeklik günah sagyra. Öwürläp gözleseň, öwürläp gözleseň kebire bolýar. Hiç bir günähi ýok ki, ysrar etmeklik bilen, tekrar etmeklik bilen sagyralygynda galmaýar günä. Hot-hot kebire bolýar. We her bir kebire günä-de toba bilen kebireliginde galmaýar. Allah Taala bagyşlaýar. Ýöne şeraýt bilen toba etmeli. O zaman wagty keşdada Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Ştada göze farz arazaň hakynda geçen günäler bagyşlanýar diýlende, wagty şu muhaddisler gelýärler, şy günahana sagyraň hakynda diýilýär, ohm Şaban aýyň arazasyna näme ýetmeli? Erejep aýyň arazasyna näme ýetmeli? Hi? Başga arazalaryň araz aý çohy zat däl-de, araz aý bir araza ki, Şol nefliň teň farz bolýar, farzyň 70 farz bolýar diýipdir Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. Şeýle bir arazany tutaňda, sen günahan sagyraňy maaf etýän bolsa, osam sen Erejep aýyň başyndan marahym palan araza tutaňda how nagadar oňa dereje bermekleri bilýäňmi? Ýaň birine ýaň bir kili pahş bola näme diýdi her kim Şaban aýyň awwalky gijesi 12 rekat namaz okysa Her rekatynda-da bir alham, yzyndan bäş däne kulhuallah goşsa, nagadar sogaby bar, on iki müň däne şehidiň sogaby bar diýdi. Eneden dogma ýalak bolýar küllen diýdi. Yzyndan näme diýdi? 80 güne çenli günäsi ýazyljak diýdi. Hem şol ýalak keple musulman doganlam şo gürrüňle ýalňyş. Şo gürrüňle dogry däl. Onda ne aýtýarlar? Aýtýarlarynyň gürrüňşi. Ki şol arada bir şey zeýif kitaplar bar. Gaýry gabyl kabul kitaplar bar. Şu gaýry gabyl kabul kitaplardan gelip nagl etýärler. Ohm şu suratynda bar ahim. Görseň milletiň arasynda ýok-ýok zatlar näme bolýar? Jaýlaşýar. Millet ohm bihyýal bolýar, bilýäňmi? Şaban aýyň başynda men şu araza tutdum diýýär da. Ýa şol namaz okydym diýýär. Wada dikkat ediň. Ohm näme iki hepdesinde ulakan tagsyrlar bilmeýärmi? Ulakan tagsyrlar bilýän zatlar beter kän. Ýa bilmeýän zatlar-da bar. Biziň türkmen sähramyzda muň adyny dakypdyr Türkmen sähra Şerif. Şu Wahhabişynaslar bar-a, şu türkmen sähranyň adyny Türkmen sähra Şerif dakypdyrlar. Onuň älem jahan bulaň hemmesi Wahhabi, şolaň aýtşyna görä-de, älem jahan Wahhabi hiç ýeri çykmapdyrlar soň. Ne Pakistany gören, ne Hindustany gören, ne Suriýany gören, ne ýene bir zady gören. Okytýan kitaplarynda ýüzden 99-y şo Pakistan we Hindustanyňky, şäki Wahhabi diýýänleriniňki. Oň şeýdip biz ylym taýdan, bilim taýdan garyp galypdyr biziň hüjrelerimiz. Hemmesi diýemak, o hüjrelerki şo taýda irtibaty bar. O şu hüjrelerki şu töwerekde gelip ustadlar okyp gelipdirler. Elhamdülillah beter elmiýete gerek galsa beter gany. Şu wagt enen Seýid Buharyň bolýar şu. Şuň awwalky harfinden ta ahyrky birinji awwalky jeldi şu wada şeýle olakan şu awwalky jeld. Ýene şuny ýak bir jeldi bar şuň bilýäň. Şuň awwaldan ahyryna şul okulýar. Seýi Buhary okydylýar, Seýi Muslim iki jelt okydylýar. Ahun boljak ýylyň okytýarlar şuny. Sunen Tirmizi awwalyn ahyr iki jelt okydylýar. Sunen Nesai iki jelt, bir jelt bagyşla. Bir jelt okudylýar. Ondan şo suratynda Sunen Ebu Dawud iki jelt awwalyn ahyr okydylýar. Ibn Majadan bir mukdar okadylýar. Muwatta Imam Malikden bir mukdar okadylýar. Musned Imam Azam rahmetullahi aleyh, Imam Azam rahmetullahi öz ýazan kitaby şony okadylýar. Şolar okadyp, o hem sen ahun etýärler. Nirde? Şu töwereklerde. Ki biziň nagadar şu ahunlarymyz şolar näme diýerler? Wehhabi diýerler. O şu zatlar sebäp bolupdyr. Biziň Türkmenistana il arasynda ilmi taýdan biz hüjrelerimiz kän etek gaçygyly, etek gaçygyly. Öňräjik bir tarap bir tagsyryň ýanyna baramyzda şonda siz näme diýip gaýradan gelen ylym maka diýada, gaýradan gelen ylym maka, Buhara şerifden gelen ylym maka, şu tasy ojak bolup duka, siz ne töwerege çykýaňyz diýdi maňa. O tagsyrda oty, özde oty öňümde. Men diýdim, şu sen ojak diýen ylmyňdan awala biz de okygyl diýdim. Biz de şu Eje Bahun Henefi tagsyrda dört dilde okydyk. Ýöne diýdim men sen şu sen şu ojak diýen ylmyň ojak diýip duran ýeriňde diýdim. Şulaň näçe derset Henefi mezhebiň hüjresindäki kitapla şolaň ýazan diýdim. Näçe derset bar? Getir kökediň. Şu Türkmenistanyň şu ojak, gaýra Buharadan gelen ylym falan diýip aýtýarsyňyz, şu wagt şu hüjrede okudylyp beren kitaplar bar-da, fykyh kitaplamynyň şerhi bar. Tefsiri kitaplamynyň şerhi bar. Hadisi kitaplamynyň şerhi bar. Usuly kitabyň şerhi bar. Akyda kitabyň şerhi bar. Ha. Furuýat kitabynyň şerhi bar. Sarfyň şerhi bar. Nahwyň şerhi bar. Hemme şu kitaplaryň şerhi bar. Şu kitaplary keşe ady şu okudylyp ýa diýdim da men oňa. Şuň näçe dersedini şu sen Türkmenistanyň gadym Buharadan ylym alyp gelipdirler. Şolar näçe dersetçiler ýazypdyrlar. Hüjrede şolaryň näçe derset ýazan kitaplary tedris bolupdy. Näçe derset? Bir derset tap sen. Bir däne kitap tapaga sen. Täze-täze bir oýan buýan Çyryşdyrsa çyryşdyrjak, o-da öz akylyna görä düzüwli kitap. 30 jilt kitap ýazypdyr, aslynda kitap bilen işi ýok ýaly. Öz düşünişine görä. Oňa aýtjak bolýanym, şu duýgy hemme özi bir hakykatlar bar-da, hakdan geçip bolmaýar. Şu mantagada metjit bar, jymga bar, jemaat bar, namaz bar, araza bar, din diýilýär, Hudaý diýilýär, pygamber diýilýär. Şunuň hemmesi şu geçen ulamalaryň çeken zähmetiniň berekedine. Emma bu delil bolmaýar ki, biz hakdan geçeýli. Bu delil bolmaýar ki, biz barahym bir zady ki ýalňyşlar edilip dur, şoňa dogry diýeýli. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Otam şu taýdan ýani şu zatlar sebäp bolýar, ara näme düşmeklige? Şu forum bir ýok-ýok tälimatlar ara düşmeklige. Biz özümiz ýaňky Seyfi musulman doganlarymyz bilen munazara etmeli bolamyzda, Seyfi musulman doganlarymyz munazara etmeli bolamyzda, o şu taýda Erşadut Talibin diýip bir kitap bar. Erşadut Talibin Şu Hindustanyň ulamalarynyň ýazan kitaby. Ozam bi Darul Iftalaň fetwa kitaplarynda şonda nagadar zatlar aýtýarlar, şo kitaplar adres berýär. Erşad Talybynyň falan kitaby falan sefesinde bar diýýär. Erşad Talybyň falan kitaby falan sefesinde bar diýýär. Ozam şu Erşad Erşad Talybynyň ýene weli şu kitaplaryň näpol ara gelişini aýtjak bolýan-da. Näpol şu zeýif kitaplar ara gelýär. Näpol şu ýok fetwalar orta gelýär. Ozam şonda Ýaňkyny bar ahym şu kitap meň elimde men hem okyp berýän şony. On fetwa kitapda bir zady görüpdirin, Hudaýdan geleni çagyrmak dogry däl. Ölen öwlüýalary çagyrmak dogry däl. Nirde? Erşad Talybynda bar. Barýaň, gözleýäň, şonda ýok. Näce bolýar, ýok. Ha. Şuňa meňzeş bar ahim. Başdaky mesele hakynda nirde bar? Erşad Talybynda bar. Fetwa kitaby gözleýäňde bar ha. Falan kitap, şu, şu kitap şu seferde diýipdir. Emma barýaň, görýäň, Erşad Talybyny gözleýäň, ýok. Jawdy näme bolduka? Onuň şu kitabyň şu daşyny bir gözledim. Kim şi? Hä, inälekem Seýfiýe doganlygymyz çap edipdir şuny. On birden zehnime geldi. E, Gaýçy eden nädir şula diýdim men. Şuny kesen nädir şuny? Gaty bolýa deden nädir şuny? Çap bolanda da çowap bir 8 ýyl meden nedi? Şu kitaby ki meň elimde bar, taryhy çap urýar daňyna 8 ýyl medende. O hem şol ýüregime düşüp, muny goşdy men habar berdim. Şeýle şeýle şat talybym Mahmud, onda şoň üstünden maňa Stoluň kopiý zat etseň, kitap etseň iberiň. O ikisi şo öýde bar şoň. Erşady Talybiniki Seýfi doganlygymyz çap edipdir, o-da bar. O Erşady Talybiniki hakyky Hindistandan gelipdir, o-da bar. Şoň içinden sekiz-dokuz ýerde özüne degjek ýerlerini, öz akydasyna, öz amalyna, öz duýgusyna şonda küllen aýryk goýupdyrlar. Hä, aýryk goýupdyr. Oň şiperim hyýanatly-da arada bolugly. Sen nireden aýtýaň diýýäň-de, şu şu şiperim arada hyýanatly bolugly. O nägadar kitaplar bar, a sen Delille arada diňe dykgat etseňiz bara bir däne bir kitapdan kim ýazypdyr Ibn Hajar Heýtemi Şafii mezhebiň ulamalaryndan Mawlud hanyň hakynda bir kitap ýazypdyr diýip şo kitaby orta okladylar we şonda näme diýýär şonda diýýär Siddik radyýallahu anhu Mawlud okysaň şu jüre sogap bar diýip aýtýar diýýär. Otam Hazreti Omar bu jüre sogap bar diýip aýtýar diýýär. Bedirde, Huneýn, Jeňgi Bedir bar, Jeňgi Bedir. Jeňgi Bedirde şereket eden ýaly sogap bar diýipdir diýip. Kim aýdypdyr diýip, Omar aýdypdyr, Hazreti Omar razyýallahu anhu. Jeňgi Bediriň sogabyny sen bilýäňmi? Jeňgi Bedirde, wagty ki Jeňgi Bedir bolýar, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem "I'malu ma şi'tum." Halan işiňi ediberiň diýipdir olara. Şu ýerde sogap bar diýip. Hazreti Osman diýip, ol şu ýerde sogap bar diýipdir diýip. Hazreti Ali beý diýipdir diýip. O şurada hadis diýipdir Allah haşan. O men şol gürrüň aýdygym çoky gürrüň däl, ulakan sogaplary aýtdy da şo. Kimiň kitaby falan kitap. Hop şo kitaby ki falanyňky diýip ýazypdyrlar. Hop şamana men hamana şu men öz kitabymda men bir kitap hadis nakl etsem. Nirden aýtýan? Seýi Buharydan hem şunda tapylmaly da şo. Şeýle dämi? On şol kitaby ki şony Murut hanyňkyny ýazypdyrlar. Şo tada şol aýtýan hadislary falan kitapda bar diýip sen aýdanak. We hiç bir hadisi kitapda-da ýok özde. Aslen ýok öz külden. Näme? Bärden bejeripdirler. Şun ýalak bärden bejerilen kitaplar orta gelipdir. Burada wahhabişnas bir mantykdan çykmapdyrlar. Usul fetwa ýene bir okymapdyrlar. Ohm şeýdip şi ýalňyş keple, ýalan gürrüňle orta gelipdi barahym. Şu form gynansak biziň milletimiz bar ahim gaýgysyz edipdirler şular. Gaýgysyz bolsaň gowy ki Hudaý taala beren towfygyndan. Ýöne bijire ýalan keple bilen gaýgysyz bolmaklyk gaty bir ýalňyş ýaly. O bolýa Hanefi mezhep diýerler näme? Hanefi mezhep tagryban bar ahim bir 1000 ýyl dagy şu älem jahana Hökümet edipdirler şu Hanefi mezhep bilen. Patyşalar Hanefi mezhebiň düzgüni bilen hökümet edipdirler. Turkany Osmany, Seljugylar, şular türkmen şular. Hanefi mezhep düzgüni bilen şular hökümet edipdirler. Onuň şolaryň arasynda kän kitap ýazylypdyr. O şu kitaplaryň içinde kabul edilýäni bar, edilmeýäni bar. Biziň mantagamyzda şu ýanka meňzeş berýän gürrüň adamlar nätýär? Haýsy bir kitap gelse şondan gürrüň berýärler. Alla bu kabulmy, kabul dälmi, mezhepde şuňa fetwa barmy, ýokmy? Bular bilen aslan işi ýok. Allama Şami rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebi muhakkyky näme diýýär Reddul Muhtarda? Nagadar gürrüňini aýtýar, aýtýar, aýtýar. Soňra men aýtýan diýýär, şula kabul däl diýýär nagadar ýerlerde. Fetwa geçen kitaplarda kän fetwa gelipdir. Her bir Hanefi mezhebiň adyny ýazylan zada Hanefi mezhep diýilmeýär. Belki şol zady mu'teber kitap-haý fykyhdan gözlemeli. El Mewzuatul Kubra diýip Molla Ali Kary rahmetullahi aleýhiň bir kitaby bar. Şoň mukaddemesinde ýazylypdyr. Ki her wagt her zamanda zindyklar, bilanysbet munafyklar, bilanysbet mulhitler ýalandan musulmançylygyň adyna kitap ýazyp, palan alymyňky diýip, şu älem jahanda ýaýradypdyrlar diýýär. Sen gözüň bilen görüp durň-da älem. Seýfiýe musulman doganlarymyz şeýdipdir. Indi gözüm bilen görüp durň-da geçen zamanlarda näme bolupdyr Allah bilýär, bilýäňmi? Onuň şo taýdan diýýär, her bir kitaba ynam etmeli däl diýýär. Nämä ynam etmeli? Şu Hanefi mezhep boýunça aňyrdan okalyp gelýän zatlar bar. Hanefi mezhep boýunça. Aňyrdan okalyp gelýän tefsirler bar. Aňyrdan okalyp gelýän hadyslar bar. Şu arka-arka gelýär-ä, şu arka-arka ynam etmeli. Her bir beýle şeýle gelen kitaba ynam etmeli däl. Amanullahyň kitap beripdir, Amanullahyň kitaby delilli. Haçan delil? Şu Amanlahuň aýdan zady, beren adresi Hanefi mezhebiň mu'teber fykynda bar bolsa şonda delil. Ýogsam onda delil bolmaýar ýani. Otam şo-da aýtjak bolýanym, sogap gowy zat, biz-de günäni bagyşlandan gowy bolýas. Ýöne biz aldanylmaly, aldanmaly däl biz. Ine Pygamber sallallahu aleýhi we sellem farz arazaň hakynda wagtyky awwalaky günäň bagyşlanýar diýlende şol günahy sagyraň hakynda bolýan bolsa, hom Erejep aýyň arazasynda, Şaban aýyň arazasynda bularda näme ýetmeli? Hiç zat ýetmän galýar. Indi oňa özi umumy bejerilen hadyslar olara. Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň Mejmu Risalynyň altynjy jildinde tamam şu namazyň hakynda gürrüň etdi. Şu bäden bejerilen namazlar şu diýip. Şu suratynda. Soňky bapda gelýär, Babu din, ad-dinu ýusrun diýipdir. Din diýenler näme? Aňsatjak diýýär. Din aňsatjak diýipdir. Näme din aňsat bolmaly? O ertir ala daň bilen turmaly-ow, ukudan galmaly. Aňsat zatmy şo, he? Işiňi äpberip, he? Işiňi äpberip, lap müşderi gelip dur. Allahu Ekber diýip dur, äpberip gitmek aňsat zatmy? He? Lap gowurýan, ýygnan malyňy Allah ýolunda harç etmeklik aňsat zatmy? Janyňdan geçmeli diýipdirler. O meýdan jeňe gidip. Aňsat, aňsatmy şular? Ol bu diýdiň näme? Hä, ad-dinu ýusrun diýýäni geçen dinlere görä yslam ýeňil diýip aýtdygy diýýär, aňsat diýip aýtdy. Geçen dinlerde mesihiýetde, ýehudiýetde we rahbaniýetin ibtedauha olar özlerinden din diýip bir zatlar döredipdirler. Dini artdyrypdyrlar. Ma ketebna aleýhim diýýär. Allah biz orada bir hokmda demzak diýýär. Geçen dinlerde kän kynçylyklar barmyşdyk. Hamana köneň ştab parçasy haram bolsa şony kesip aýyrmalydyr. Eger bir adam günä etse, sop-som bolup baran birden persem tikilermişdik. Palany günä etdi diýip diýýär. Şuny ýalak bir kynçylyklar barmyş geçen dinlerde. Ad-dinu ýusrun diýenler diýen näme? Geçen dinleň mukabylynda yslam beter ýeňil. Yslam beter aňsat diýip aýtdy. Ýogsam diniň öz amallarynyň özi Allah Taala aňsat etmese, Hudaý Taala şu bäş wagt namaz hakynda we inneha lekebiratun. Namaz ulakan zat diýipdir. Inne bilen getiripdir. Öňüne lam getiripdir. We inneha lekebiratun. Namaz bir beter ulakan zatdyr. Aňsat zat däl namaz. Meger Hudaý Taala aňsat etmese. Illa alel haşiin. Ondan galen Nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem Ştadyr Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýýär, Ahabbud din ilallah. Iň ki söýgüli din Allah Taalanyň ýanynda o näme? El-Hanifiýe diýýär. Es-Semha diýipdir. El-Hanifiýe diýýäni manasy näme? Iň ki aňrybaş söýgüli din, diýanat Allah Taalanyň ýanynda näme? Iki däne syfat bar. El-Hanifiýe, Es-Semha diýýär. El-Hanifiýe diýen näme? Batyldan göwresini çekýän. Aňrybaş diýanatyň gawulygy näme? Batyldan göwresini çekmeklik. O-da näme? Yslam dini. Yslam din behterin din Allah Taalanyň ýanynda. Şonda näme bar? Iki zat bar. El-Hanifiýe, batyldan göwräni çekmeklik bar yslamda. Yslam hiç bir batyla hak diýmäpdir. Es-Semha öz ýeňilligi-de bar. Ybrahym aleýhissalamyň aňyrdan getirip goýan düzgünine görä şu ymmatda nagadar zatlary Allah Taala hokm edip biziň aramyzda şerigat edip goýupdyrlar. Onam Sure-i Nisada 125-nji aýatynda Allah tebarek we taala ştada We men ahsanu dine diýipdir-de. Kim din ýüzünden gowrak? Kim kamyl dindar? Kamyl dindar kim? Şu kamyl dindar boljak bolsaň, üç zat bolmaly. Syrahaten Kuranda 125-nji aýatda Sure Nisada üç zat bolmaly diýýär. Her kim kamyl dindar boljak bolsa. We men ahsanu dinen mimmen aslama wejhehu lillah we huwa muhsinun wettaba'a millete Ibrahime hanifa wettehazallahu Ibrahime halila. Jaýdasy yzyndan gelýär. Ybrahym aleyhissalamy Allah Taala dost tutundy diýýär. Her bir ynsan-da benamy musulman gelip şu üç zady ýaşaýşyna getirse, şo-da Allah Taalaň dosty bolýar. Awalky näme? Ve men ahsanu dina kim din ýüzünden gowrak, diýanat ýüzünden gowrak kimden? Mimmen aslama wejhehu lillah ol bir adamdan, ol bir zenandan ki aslama wejhehu lillah öz wujudyny Allaha teslim etdi diýýär. Gulagy bilen Allah Resulyň aýdanyny ters eşitmeýär. Wujudyny teslim etse diýipdir-de. Gözi bilen Allah Resulyň aýtýanyny ters gözlemeýär. Agzy bilen Allah Resulyň aýdýanyny ters iýmeýär, keplemeýär. Eli bilen Allah Resulyň aýdanyna ters etmeýär. Aýagy bilen Allah Resulyň aýdanyna ters edip gitmeýär. Wa men ahsanu dina kim din ýüzünden gowrak mimmen ol bir erkekden zenandan ki Esleme wejhehu lillah öz wujudyny Allaha teslim edipdir. Öz wujudyny Alla Taala teslim edip. Allah Resul näme diýse men şol. Ondan soram näme? Bunny özi gawundy. Kulen özi ýani Allah Resul näme diýse men teýýar diýip dur. Ikilenjiden we huwa muhsin özi nikukar bolmaly. Oňa muňa da ýagşylyk etýär diýe. Fakat öz gawlagy öz gawlygy we huwa muhsin oňa muňa da gawlyk etýär diýe. Her bir gawulyk bolsun, salam bermeden bolsun, göwün görmeden bolsun, kömekleşmeden bolsun, garz bermeden bolsun, maliý kömekden bolsun, jany kömekden bolsun, elinden gelýän ýagşylygy Allah tarapyn bendelerine etýän adam. Üçünjiden, Wettebe'a millete Ibrahime hanifa, Ybrahim aleyhisselamyň dinine hanifa, şu Ybrahim aleyhisselamyň dinine taby boldy. Hanifa diýipdir ustada. Hanif diýerler näme şu hadysda gelen gürrüň? Ahabbud dini ilallah el hanifiýe. Aňrybaş söýgüli din, diýanat Allah Taala näme näme? El hanifiýe. Hanifiýe bolmaly. Näme bolmaly? Näme Kuranda gelýär? Hanife gelýär. Ýa hanife diýdigi näme? Hakkara diýdigi. Muhlis diýdigi. Batyldan gewresini çekýär diýip aýtdy. Üç zat bolsa, awal näme boldy? Öz wujudyny Allaha teslim edildi. Ikinjiden näme boldy? Halka gawulyk etýän bolmaly. Üçlenjiden, batyldan göwresini çekýän bolmaly. Her kimde şu üç zat bolsa, yzyndan jaýdasy näme? Wettehazallahu Ibrahime halila. Allah Teala Ibrahim aleyhisselam halil tutsun diýe, dost tutsun diýe. Her kimde diýanat alyp barýan ýolunda şu üç zat bolsa näme boljak bolýar? Şu Allahdan dosty boljak şu ýaly. Wada şu üç zat eger bolmasa, Sen özüň-de dostluk kabul etmeýäň. Özüňe basmaly-da. Sen şu wagt biri sen bilen dost boljak bolýar. Biri bir zenana bilen boýdaş boljak bolýar. Biri biri bilen gatnaşjak bolýar. Biri biri bilen şerik boljak bolýar. Hulasa şi gat hanabadigi gatnaşjak bolýar. Her bir sen gatnaşjak ýeriňde, baryp oturşak ýeriňde, goşuşjak ýeriňde, dost boljak ýeriňde, Köreken boljak ýerinde, damat boljak ýerinde, gelin boljak ýerinde şu üç zat bolmasa, şo dostluk, şol körekenlik, şol damatlyk, şol gudaçylyk, şol kabul edilmeýär. Biz özümiz özümiz kabul etmeýäris. Hudaý näme kabul etmeli? A ol näme? Mimmen aslama wajhahu lillah. Bir adam bar, sen dostlugy intihap etjek bolýaň. Hop muşakatsa özi gawy bolmaly diýýän. Saňa ýamanlygy ýok. Aslama weçhehu lillah. Öz gawy, namazy, dehreti, arazasy, zady. Ikilenjiden muhsin bolsun saňa. Saňa gawulyk etýär. Halka-da gawulyk etýär, saňa-da gawulyk etýär. Üçlenjiden hanif bolmaly. Ýagny seň dostuň bilen gatnaşýan bolmasyn. He? Seň söýmeýän adamlaryň bilen gatnaşýan bolmasyn. Seň söýmeýän zadyňy Seň yzyňda etmeýän, etýän bolmasyn. Şonda sen şony kabul etýäň. Sen şu wagt hamana hesap etde hamana biri bir gyzy gawy görýär. Gudaçylyga barypdyr. Aljak şony indi. Näme forma özi? Ine, aslama weçhehu lillah. Baryp duran körekene näme diýse teýýar. Taýyn bolugly. Gudaçylyga barypdyr, zat diýipdir, poçta der şerigatyň öz aýdanyna gürrüň edipdirler. Sen näme diýseň men taýyn diýse. Özi gawy zenana-da bolsa, özi gawy halka-da gawulyk edip beren. Ýöne şu adamsynyň söýmeýän ýerine gatnaşýan bolsa, barýan bolsa, gezýän bolsa, söýmeýän işini edip beren bolsa atly suratynda, şony biri alyp bilermi jüret edip? He? Alyp bilermi bir adam? Sen özüň birine dost boljak. Sen dostuň gawy. Halka-da gawulyk etýär, ýöne seň duşmanyň bilen gatnaşsa, seň söýmeýäniň bilen gatnaşsa, sen dostluga kabul edersiň şony. Näme diýýäň Ahmetjan? Aý muňa ynam ýok diýip, dost diýip durň-da içinden. Niräk bakyp duran bildi diýýäň. Hakgajan-da wakgajan süýji dil zat, haýyr, hesenatly, zatly. Hawa. Dostuň hamana özi gawy, matur diýseň meh, maşyn diýseň meh, pul garak diýseň, garz diýseň meh. Her närseni edip dur. Ýöne seň dostuň bilen, duşmanyň bilen gatnaşýar. Biziň hiç haýsymyz şony dostluga kabul edip bilmeýäris. Körekençilige kabul edip bilmeýäris. Gudaçylyga kabul edip bilmeýäris. Gelinlige kabul edip başarmaýarys. Ýa mamla etmeklik däl, şeriklige kabul edip başarmaýarys. Näme diýip, şon ynam ýok-da, ine, nirä bakyp duran belli däl maňa diýýäň. Muň güler ýüzüne aldanma, muň maşyn berenine aldanma, muň palan edenine aldanma, muň garz edenine aldanma, gardaş, o palany bar-a, nuzulhar, palany bar-a, zynakar, palany bar-a, külle fesadyň ýerinde şolar bilen oturyşdyrýar, ba, muň nirä bakyp duran belli däl diýilýär, bilýäňmi? Onsoň şu taýdan biziň öz musulmançylygymyzda, biz öz adamçylygymyzda-da bir adam dost tutunjak bolsak, Şu üç zat bolmaly, ýogsam biz şony kabul etmeýäs. Şo biz öz diýanatymyzda-da şu form bolmaly. Näme bolmaly? Ve men ahsanu dinen mimmen aslama wejhehu lillah. Kulli wujudyňy, zendigiňi Allah Taala teslim etmeli. Allah Resul näme diýse men razy. Ve huve muhsin. Allaň bendelerine gowulyk etýän bolmaly biz. Hudaý saklasyn. Geçenki derslerde geçdi, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Mel'unun men darra mu'minen diýipdir. Bir imanly adama bir adam zerer berse, pygamber mel'un şo diýýär. Bir adam pygamber mel'un diýse, ýani imansyz geçer diýip aýtdygy. Muhsin özi, oňa muňa ýagşylyk etýär, ýamanlykdan-a Hudaý saklasyn ýani. Kast etmeden Hudaý saklasyn. Bir adamyň abraýyny kast etmeden Hudaý saklasyn. Ondan soňra näme? Ondan soňra suratyny Wettebe millete Ibrahime hanife, hanife özde. Külle marahim gewresini batyldan çekigili. Ondan her bir adamda şu diýanat alyp barýan ýolumyz şu üç zat bolsa, sen günbe Hudaýa ýakynlaýarsyň. Günbe-gün imanyň gawilenýär. Günbe-gün imanyň düzelip gidýär. Şu biziň öz musulmançylyk şu biziň türkmen ilatyny görüp durus. Umumen şuň ikisi Hudaý diýip beren adamlarda bar. Emma şu üçlenjisi bar, Hanife, batyldan gewresini çeken tapmak he ora az ýani. Hudaý diýip ýa, pygamber diýip ýa, din diýip ýa, halka-da ýamanlygy ýok. Emma bir batyla garşy çagyrylsa, haýsy batyl bolsun-da? Bir bedgata garşy çagyrylýar, şerigata terse çagyrylýar. Hemsaýa teleke toý tutjak çagyrylýar. Teleke mejlis tutjak çagyrylýar. Şoňa näme gewresini çekmän duranak. Şoňa näme etýär görýäňmi? Hudaý saklasyn ýani baraýaga şoňa bilýä. Baraýa, aý hemsaýa diýä, aý dost diýä, aý ýar diýä. Şo diýanat Allah Tagalaň ýanynda Ýagny kabul däl. Göze dykgat ediň göze. Bir bada adam sen aslama weçehu lillah bolup dursaň, Hudaý diýip ýaň çyndan. Başardyňa görä şerigat diýip ýardyň. Halka-da ýagşylyk etjekden. Ýöne näporum batylla ne göwräni çekigili. Ýöne käwagt mubtala bolaýaň. Aslama weçehu lillah bolupdyr. Hudaý diýip ýa ýöne biriň weswesesi derekli gaşyny aýrapdyr zenana. Soňam düşündiripdirle, ýa nefsiň ugruna gidip edipdir, wiý diýip du. Ýa Alla bagyşla meni diýip ýalbarmana durýar bilýäňmi? Innallaha yuhibbut tawwabin Alla toba edýänleri gowy görýär. Ha. Muň gürrüň däl-de bir adam bar, hama Hudaý pygamber diýip ýa. Aslama weçehu lillah bolugly. Halka-da ýagşyly bar. Nefs galyp gelýär, bir günäni etýär. Haýsy bir günä bolsun, hatda zyna bolsun. Oňa näme etýär soram, ha, bolady-ow, ýa Alla meni bagyşla. Şul adam Alla şul adamdan gowy görýär. Emma bir adam bar, ýok. Hudaý pygamber diýip ýa. Ha, halka-da ýagşylyk etýär, ýöne batyldan göwrenjek ene, atdy eý ganymat bolsa bolar, bizde-de däl ahym, obada-da ýaşamaly ahym aýtma diýip bar. Şu batyl bilen hemsuw bolsa, şo bilen bar ahym ýek reňk bolup şony akyşyp, atdy bolup gelse, şy hatar, beter hatar ýagny. O şol adamlaryň hakynda hadysda näme lanat gedigdi ýagny. Hadysda gelýär, Ibn Mesud radiyallahu anhu aýtýar, Awwala ma dakhala naqsu ala beni Israil. Awwalyn kemçiligi ki Beni Israiliň diýanatynda gelipdir, nireden gelipdir? Şu Türkmenistana-da şondan geligidi. Awwalyn kemçiligi ki Beni Israilde gelipdir diýanatlarynda näparyň geldi diýýär. Ennehu kana rajulu ýalkar rajul. Bir-birini görerdi diýýär. On görerdi diýýär, ol haram iýip dur, haram içip dur, haram çekip dur, haram geýip dur. Feýekulu ýa hada ittaqillahi falany Allahdan gork. We da' ma tasna'u bihi etme bir işi haram etme. Hom diýýär, Tuma ýalkahu minel gat. Ertir gördi diýýär, ýene şol sigar çekmesi bilen, ýene şo tirýek çekmesi bilen, ýene şo arak içmesi bilen, ýene şo teleke zat gulak asmasy bilen, ýene şo daran diýlen köýnegi bilen, ýene şofar marahym, özüni marahym Ýehudynyňka meňzeş etmekligi bilen şerigaty ýene şo tertip edip ýa, ýene şo bedgatlar bilen. Fela ýemna'u en ýekune akilehu diýýär. Şo bilen iýdi diýýär, içdi diýýär, oturdy diýýär. Rahat boldy diýýär. Günäkär bilen atdy boldy diýýär. Onsoň wagty felemma faalu zalik, wagty ki şolar şeýtdile diýýär, pygamberimiziň kepdaşy, wagty ki şolar şeýtdile diýýär, Oňam näme boldy diýýär, şolar şeýdenlerine Allah teberek we taala şolaryň kalplaryny diýýär gaçdyrdy diýýär. Gawy adamlaryň kalbyny diýýär teleke adamlar ýalak etdi diýýär Hudaý taala. Gaçdyrypdyr soňram. Ozam soňram Dawud aleyhisselam bilen Isa aleyhisselam dilinden şol adamlary ki bu günki gün aýdyp durlar bu dogry däl, o bedgat, o falan, o günä diýip duran adamlar erteki gün şolara goşulyşypdyrlar. Şolary Allah taala Isa aleyhisselam dilinden we Dawud aleyhisselam dilinden lanet edildi. Lanet edildi diýýär. O Pygamber Aleyhisselam şeýle aýtýar-da, siz-de hetmi ýagşa çagyryň, ýamandan gaýtaryň. Eger şeýtseňiz diýýär Pygamberimiz, eger şeýtseňiz, şolaň lanat bolşy ýaly, siz-de lanat edilersiňiz diýipdir. Onuň äwwelin kemçiligi ki, diýanatda başlaýar näme? Şol adamlar iki haky bilýärler, hakyň dogrulygyny bilip durlar, şo haka taby bolmaýarlar, haky ýörütmeýärler. Batyldan gewreni çekmeýärler. Şu wagt biziň gadym Buharadan olan gelen ulamalarymyz bar, gelipdirler şu mantaga okyp gelipdirler. Wagan haky düşünip gelipdirler şolar. Emma görüpdirler il arasynda aýy, gyrky, ýüzi, ýyly ba. Hop bamy ba. Barmadyklar-da bolupdyr kimesen. Emma köpüsi näme edipdir şolaň? Allah rahmet alsyn bendeleriň hemmesini. Şola näme etdirler? Şol aý 40 ýüzi ýyl dogry däli belli zandy. Hanefi mezhepde dos dogruça belli gürrüň. Onsoň şol gelende şol bir ara çapaty bir çöregiň bir zady orta salyp şeýle dolaýarlarmyşyk, şondan dadypdyrlar bilýäň, dadypdyrlar. Dadyp tüýküripdirler. Emeli kökedipdirler şu zadyň dogry däldigini. Emma millet oňa düşünmäpdir bilýäň. Eý kaşki şola men diýende, eý kaşki şola awwardan barmadyk bolsa-da şoňa. Jort kesik dogry dä. Barmadyk bolsalar-da Bu günki gün biz bu güne milliard milliard harç oňa gitmerdi bilýäň. Eý kaş köşere barmadyk bolamyş. Awwelin kemçiligi Beni Israilde gelipdir diýanatda ştadan geligdi. Biziň türkmen ilimizde şeýle da şu wagt. Türkmen ili haky bilýän az dä, beter kän. Haky bilýän beter kän. Emma şi zatlar aýyrmaly bolanda Bir pikir kellelerine gaçygly, ýuwaş-ýuwaş biz aýyrjak. Ýagşy niýet hemmesi. Olar teleke niýetli adamlar däl ki, ýuwaş-ýuwaş hin boljakýa, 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 boljakýa diýip 50 ýyl bäri aýrylman gezip Azaldymy ýa känelimi? Gün-günden känelip barýar. Şu äwweliň kemçiligi ki, hakyň aýak aşagy basyrylmaklygyna sebäp bolýan näme? Ştadan başlaýar. Şu batyldan gewräň çekmeli. Batyla hem barsaň, Mutada biz Mowlana Ustady Gerami boldy, goşunyň şu wagt şoda reisi boldy, Mowlana Abdülkerim Huseýnpur Hafizullaň ýanyna baramda, onsoň şonda ussat bilen şu zatdan gürrüňdeş bolduk. Şu silmisi mesalemiz bar, muşkilatlarymyz bar. A o sırada Beluçistanda barmyşdyk ahym. A o sırada Horasanda beter kämişdik. Beter adalygy şu wagt. Onsoň şonda men şorum ussat şije goşulaýarlar biziňkile, aýyrjak bolýarlar. O-da bolanak. Oň ýaňy arada diýýär, Horasandan diýýär, biri diýýär, ýanyma geldi diýýär-de. Bir mowlewileň biri diýýär, ahullaň biri ýanyma geldi. Ussat salam aleýkum, waleýkim Şi mantygy Horasanda indi kän adalygy mantygy Horasan şi bedgatlar küne aýryk giden akşy diýipdir. Küne aýryk giden akşy diýipdir. Siz beluşly ýaly bu muvaffak bolmadyk. Beluşly ýaly ussat agzyny aýra bilmedik diýende, ussat men oňa soradym diýýär, goşulýandyrsyň-da diýdim diýýär. Onda hawa diýipdir, goşulsaň täýit-dä diýipdir o-da. Men goşulyp dur, näce aýyrmaly şo? Sen wagty ki sen bilip duň şu bedgat, halap sünnet, şerigata ters, sen baryp oňa goşulsaň, dogry diýdigiň bolar-da. Onsoň onda ämin-de diýip berseň boldy otam. Çykyp gelýände kabul boldy diýseň o-da üstünde boldy. Arkandan sypalap Allah kuwwat ber diýseň başy iş edip bermeli-dä. Haçan aýrylar şu bilýäňmi? Haçan aýrylar şu? Aýrylmaýar hiç wagtda. Ohm şiäni aýtjak bolýanym, biz diýanatymyzda ad-dinu ýusrun, din aňsatjak zat. Biziň dinimiz geçen dinlere görä beter aňsat. Emma Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Ahabbud-dini ilallah. Aňrybaş söýgüli din Allah Tagalaň ýanynda näme? El-hanifiýe. Batyldan biz göwrämizi çekmeli. As-semha ýumşaklyk. Sözüňde ýumşak bol. Sözüňde ýumşak bol, emma etmekde äslen gowşak bolma. Eliň typalada dur. Bagyşla dostum, men başarjak ýaýda dur. Taýak göter-hä göter ýok, uruş ýok, sögüş ýok sadaja. Süýjülik bilen aýt, etse eder, etmese geç çek göwräňi. Ha, men başarjak ýaýda dur. Şeýdip ýola şümilla. Awal aňyrsy nirden başlapdyr? Şojagaz datmadan başlapdyr, ha bilýäň. Şo datma datmaň yzy niräk barypdyr? Şu günki gün ho Ekber jüjä dönüwli. Emma eý kaşki men diýen şol gün şolaşyp datmadyk bolsadam işitda şony. Şu barmadyk bolsa ýagşy niyet beripdirler ki. We olara Hudaý tagala muttehem edende şola bir ýagşy niyet bilen bir sürgüne oturypdyrlar, bir kim Allah şola düşünan diýip, o da gaýtam elden çykyp gidipdir. Elden çykyp gidipdir Hudaý saklasyn ýani. Allah Taala hemen rahmatyny salsyn ýani. Onça suratynda. Soň hadise gelýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Inne dine ýusrun diýip, Pygamber Hudaýyň din aňsat diýipdir. Ve le ýuşadde dine ahadun illa galabehu diýipdir. Her kim dinine gatylyk etse diýipdir, din şoňa üstün çykar diýipdir. Dinde bir ýeňillikle bar. Dinde bir ýeňillikle bar. Şu ýeňil ýerini ýeňil tutmak gerek. Ýeňil ýerini mustahaby mustahap bil. Sünneti sünnet bil, farzy farz bil, wajyby wajyp bil. Her zadyň öz jaýy bar. Her kim Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Her kim dine gatylyk etse diýipdir, din şoňa üstün çykar. Hamana täheccüd okymaklyk 8 rekat. Indi bir adam hemişe şu 8 rekat okajak bolsa, hawa hoş-da bolsa, bolmasa-da, jan sag bolsa-da, bolmasa-da, ýadaw bolsa-da, bolmasa, ýaraman-da. Ahyr şo näme diýipdir? Şu din şoňa üstün çykar. Ahyr seni şol öz aýtýanyna getirer diýipdir-de. Ahyr şu aýtýan, oň şu dinde ýeňillikler bar. Şu bolan ýerinde iki rekat okaýsaň da bolýar, täheccüd hawaň hoş bolmasa, iki rekat oky. Ejaza bar. Hemişe şu dogry şu aýdylan etjek bolsaň, Şol adam näme etýär? Ahyr ýeňýär diýipdir. Onsoň şu taýdan näme diýdi Pygamberimiz Huda aleyhisselam? Feseddidu diýipdir. Ortamyýana boluň diýipdir. Ýagny Kur'ana görä sünnete mutabyk amel ediň diýipdir. Ýaňky häki bar ahim. Ikilenji paraň baş şagasynda bardyr. Ortamyýana bolmak näme? Tondro bolmak näme? Kondro bolmak näme? Ortamyýana bolmak näme? Ortamyýana bolmaklyk Sünnete mutabyk ýaşamaklyk. Ikilenji paraň baş jagynda Seýekulus-sufahau minen-nasi ma wallahum an kibletihimul-leti kanu aleýha diýýär. Şoň yz jagynda aýat Kuran gelýändir. Aýat Kuran näme? Ve kezalike jealnakum ummeten wasata. Eý ummeti Muhammed sizi ummeti wasat etdik, ortamyýana. Ortamyýana şu ummatyň bar. Şu Kuranyň aýdanyna görä ýaşamak, sünnetiň aýdanyna görä ýaşamak, dogry şerigatyň aýdanyna görä ýaşamak şoňa ortamyýana diýilýär. Şondan ýazsaň, ýa efrat bolýar, ýa tefrit, ýa etek gaçýarsyň. Ortamyýana näme? Şerigat bu. Şerigata görä bolmaly. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Feseddidu. Onda miýanerewi ediň diýýär. Etidal. Gaty-da gitmäň we etek-de gaçyrmaň. Dogry şerigatyň aýtýanyna görä. We karibu. Dogry aýtýan edip bilmeýäňmi? Ýakynlaş şoňa diýipdir. Ha. We ebşiru. Buşluk beriň diýipdir. Adamlary ýigrendirmäň diýipdir. Bir adam namaz okyman galyp, öý, näme, mundan okam düýe boljagyň sen diýýär. Tebligiň ýolum şu. Ha, talaby gaçy gaçyrýar, bilýäňmi? Ha, bir adam ha şu namaz metjide gelmän, öý, Allahu ekber diýip dursaň, Hudaýdan işiň olakan görýäň, näce musulman sen? Gaçyrmak bilýäňmi? Süýji bolmaklyk. Buşluk bermeli, ha, sogabyndan aýtmaly, ejrinden aýtmaly, padasyny aýtmaly, gapdalynyň günäsini aýtmaly. Turandan ýigrendirip başlasaň, ol näme etýär? Gaçyp başlaýar ýani. Westa'inu bil gudwati we rawha we şeý'un minel dulja diýipdir. Işleňizde diýipdir, ertiden, ikindiden, gijäň bir wagtyndan kömek alyň diýipdir. Menzur näme diýýär? Hoşluklaryňyzda ybadatlaryňyzy ediň diýipdir-de. Kuran okaýasyň gelýär hamana, ýadap ýygryň ýagny ýykylyp barýar. Goý şony şo wagt. Bir hoş wagtyň bolýar, ukudan ganan wagtyň bolýar. Bir hoş wagtlaň ybadatlary etmeklik gawy ýany. Ertir bilen haman namazdan turýaň, ertir namaza turýaň, soňam hawaň hoş wagty. Öte beşer diýen gije uzak irden ýatsaň da ýöne. Gije saat 2-de ýatsaň, soňam ertir namazdan soň näme diýýäň, ýykylýarsyň da. Onsoň şo taýdan şol hoş wagtlarymyzda biz näme etmek gerek? Öz ybadatlarymyzy, zatlarymyzy şol wagtlarda enjam bermeli. Şol wagtlara goýmaklyk inşallah taala. Onsoň Allah taala towfik bersin hemmejigimize. Kuranda başga-da iki ýerde gelýär. Sure Gafirde on dördünji aýatda, 65-nji aýatynda. Sure Gafir, Sure Mu'min ne diýendirler? 24-nji paraň içinde. Allah Taala şurada fed'ullaha Allah Taala ibadet ediň, Allah Taala sygynyň. Ne yaparym? Muhlisine lehuddin. Halis etüzi hala şu Allah'a etaaty diýe, etigady diýe. Fed'ullaha Allah Taala diýip ýersiň, ýöne muhlisine lehuddin bolsun. Halis etüzi hala şu Allah'a etaaty. Başga kişiň itaatini etmeli däl. La ilahe illallahu Muhammed Resulullah görä bolmaly. Meň ilahym Allah, fermanrewam Allah, hakimim Allah dämi? Hemme zatda şu Allah Taalanyň aýdanyny etmeklik. Pygamber bu gije hulasa dersimiz şu boldy ki, din aňsat zat, yslam dini geçenki edýanlara görä beter aňsat. We diýanatda-da näme gerek? Iňki aňrybaş söýgüli diýanat Allah Taala ýanynda näme boldy? El-Hanifiýe boldy. Batyldan göwräňi çekmeli. Şu eger batyldan göwräni çekmeklik bolmasa, o diýanatymyz Allah Taala ýanynda bizi gaty ýany gaty günäkär etjek. Şaýat belli-de haýsy bir zatda ýumşak bolmaly, ýumşak bolmaly diýseň günäkär oturyp iýip içjek bolsaň, bir zat bar-da bolsa, bir adam mahmana sen mähelle karyň, işläp ýarsyň, binamaz bar. Sen oňa öz hetdiňde edebini, ehtiramyny saklaň. Sylag-hormatyny saklaň, ýöne şo bilen oturyp biri iýip-içmäň. Biehtiramy etmäň. Hatda ýehudy bolsun tarap, mesihi bolsun, bir sen musulman doganyň namaz okaýman gezip ýa. Şoňa biehtiramy behiç ondan etmek biziň hakymyz ýok. Sadaja nesihatyň bar, zadyň bar. Ýöne şo bilen bile oturyp iýip-içmäň ýöne. Başarsaňyz. Ha, otagyň bir bolsa başga otak ýok ol aýra. Atdy günäkärçilik bilen gezip ýören adamlar bilen biz atdy bolmaly däl. Salamy, waleýki, ehtiramy, sylagy, bular hemmeler jaýynda bolsun. Bular biziň ynsanyýetde özümiz gerek zadymyzda. Emma şol adamlar bilen atdy bolmaly. Atdy bolsaň näme etjek? Häki Ibn Mesud radiyallahu anh aýdany, Pygamber sallallahu aýdanyny aýtdy, näme diýdi? Başyňyza lanat geler diýe. Başyňyza lanat geler diýe. O fezail amalda da Şol kysmeti tebligynyň hadysynda şu üçlenji hadysda Mowlana Zekeriýa rahmetullahi näme diýýär? Jaýy ki emr maruf kat'an mufid ne başet. Bir ýerde sen görüpdiň, aýdanyň peýda berjekge. Sen bilipdiň, aýat üç gün tutmaly. Aýtdyň, aýtmadyň desseň. Bilip duň dawa boljak. Palan zat görüp duň şerigata ters. Aýtdyň aýtmadyň desseň bilip duň. Jaý ki emr maruf gat'an mufid nabaşat. Bilip duň aýdanyň peýdasy ýok. Şaýat gonjaýşa sukut başat diýipdir. Şaý keplemän durmakda ejara bolsun. Ne muwafakat kerden banma şereketler an diýe. Goşulmaklyga şerek etmeklige aslen ijaza ýok diýipdir. Jamaat tebliğden ýumşak adam barmy? Jamaat tebliğ ulakallar şeý diýip goýupdyr. Aslen goşulmaklyga ijaza ýok ýani. Göwräňi çek, kepläp bilmeýäňmi, içim diý, daşym diý, tilhune zeňurdyr. Hulasa göwräňi sen be her nehwi batyldan, haýsy bir batyl bolsun, göwrämizi çekmeklik gerek. Onuň şu diýanatymyzda we-de şu öz wujudyň Allaha teslim etmeklik. Gözleýän zadyň wagty sen öýde otyrsyň, Ha, bu tada Hudaý diýip berdiň, halka-da ýagşylyk edip berdiň. Emma Hanifä-de batyldan göwräňi çekeňak. Mobaýlda bolsa gulakanam ol barahym. Ýaňky Instagramyň ol möjegine basyp barahym, ho şeýtanlaň ugruna gidip barýarsyň. Batyl-la şo. Wagty giden öz öýüňde ýahudyň filmini gözleseň, mesihiň filmini gözleseň, o takçaň üstünde Kuran, Hudaý diýip berdiň, pygamber diýip berdiň, halka-da kömek etýärsiň. Emma Hanifä-dä sen. Batyldan göwräni çekeňak. Bu diýanat gardaş öz derdiňe degýär. Sen özüň şeýle bir adam dostluga kabul edeňak, sen näme Allaň dosty boljakmyşyň o zaman? Şeýle bir dost kabul edersiňmi sen? Ýa başda-da aýtdym-a. Bir wagt sen gatnaşýar, zat etýär, halka-da ýagşylyk etýär. Emma sen duşmanyň bilen gatnaşýar. Kabul edersiňmi sen şony? Kim kabul eder? Bir el galdyrsyn. Haýsy bir adam dost tutup biler duşmany bilen gatnaşýanyny? Haýsy bir adam dost tutuny biler dost duşmany bilen oturyşýany? Haýsy bir adam dost tutuny biler duşmany bilen söýüşýäni? Tutup bolarmy hemişe? Hudaý-da tutmaýar-da. Wattahadallahu Ibrahime halil yzyndan gelipdir. Şu üç zat bolmaly. Sözümi tokadeýin. Näme bolmaly? Aslama wejhehu lillah. Öz wujudyňy Allaha teslim et. Ýa Allah sen näme diýseň men teýýar. Wa huwa muhsin. Halka-da ýagşylyk edeýdi. Ona hanyf-hä bolmaly. Batyldan göwrämiz çekeýdi. Haýsy bir ýerde ýalňyşdykmy? Hawa. Günäkär mubtala boladykmy? Bolýan zatda, näme, ýa Alla bagyşla gör meni. Hä, bir side adamlar bolýar weli, nagat adamlar mubtala bolupdyrlar indi. Araga mubtala bolupdyr. Tirlige mubtala bolupdyr. Sigara mubtala bolupdyr. Näme etmeli? Oturyp ýal, ol-a etmeli işi. Şo etýän günäsini jemdi etmesin şol adamlar. Ol edipdirle, mubtala bolupdyr, aýryp bolýarmy näme aňsatlyk bilen? Ha gitsin ýekelikde etsinler. Pygamber aleyhisselam diýýär, Meň ummatym Allah Taala hemmesini afw etse damaly, meger äşgär günä etýärler. Sigara mubtala bolupdyrsyň, tirlige mubtala bolupdyrsyň, araga mubtala bolupdyrsyň. Haýsy bir günä aşgär etme. Ýekelikde ýa Allah bagyşlawor diýip, oň ýalbarmana dur. Ýa Alla maňa towfyk ber. Kuranda gelýär-de, Wa men yu'min billahi yahdi kalba. Her kim Allaha ýagyn etse, Allah şoň kalbyny hidaýat etjek diýipdir. Sen wagt oturyp ýalbarsaň, sygynsaň, ýa Alla men saňa ýanyň bolasym gelýär, seň diýeniň bolasym gelýär. Ýa Alla meni hidaýat et, hidaýatymy artdyr ýa Alla. Men saňa ýakynlasym gelýär. Ýa Alla seň aýtýan bendäň bolasym gelýär diýseň, yahdi kalba. Alla şoň kalbyny hidaýat etýär. Seň ýüregiňde ezm gelýär o zaman. Niýetiň dogrulanýar. Ýüregiňe himmet gelýär, edeýin men diýip, Hudaý seniň ýüregiňe elham etýär şony. Hotba-hot näme etýärsiň? Düzelip gitýärsiň inşallah. Doga etmeklik mubtala bolan adamda we şony günäni aşgär il arasyna etmeklik inşallah umyt bar, ola-da geljekde näme bolsun bilýäňmi? Düzeler gider. Ýöne düzeljek bolsaň biraz şu ýaňky dogany etmeli we birden näme gowy adamlar bilen oturyşyp turmaklyk gerek. Ýoldaşyň gahgara bolsa, iýmitiň näme bolýar? Telek bolýar-da şeý dälmi? Dostum imanym, dostuň harap bolsa hiç wagtda adam dogrulanmaýar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.